Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapar ağa, hoş geldiniz. Ha, hoş bulduk Emine. Ova, Sapar ağa. Bugün eee yine para görünüşünde alınan pullar kime gitti? Geçen yine toprak ve öy kurulma meselesine değindik. Öy kurulma ve beyleki meselelere hemmesine değiniriz. En sonunda da Sapar ağa sizin yankı düşündürmek ya da aydıp vermek isteyen zaten. Bu zatlar näme üçin edilýär ýa-ni? Diňe pul gazanmak üçin bolsa, ol mysal üçin Mercedes'e öndürüp pul gazanyp bolýardy ýa-da Elon Musk ýa-da Twitter satyn alban pul gazanyp bolýar. Ýa-da mysal üçin Telegram ýalyp bir nämäni gurban pul gazanyp bolýar. Eee, Menim pikirimçe bu taýda pul gazanmak däl de başga bir zat var, ona deňip geçeli iň soňunda. Para şeýle bir saatlyk wagtymyz bardyr, ona ýatladyn. Söz Sağ ol. sizde ine bu Sağ ol. Türkmenistandaky ähli işe girmek üçin o taýdan başlap daşary ýurda çykan wagtym ine aeroportdan çykýan, pasport alýan ýa-da islendik bir dokument alanynda, yer alanynda, yer satanynda, ondan soň ýeneden başga söwda edeninde, hatda satyn alanynda, okuwa gireninde, okuwdan çykarynda türmäge düşmejek bolup sapara, türmäge düşenden soň türmäniň içinde urulmajak bolup hemme yerde para, pul işleýärdi. Bu diýmek bolýar, ýa-ni ýurdun bir möçberinde amalaşýar. Hemme nemelerinde bar-da, gatlaklarynda, puduklarynda para bar diýmek bu bir ýerde üşüşýän bolmaly, şonuň üçin bar. Her kim öz kellesine görä öz jüýsüne alanok. Hemme kim bir merkez bar, şo taýa üýşürmek üçin alýan bolmaly. Onu belki alýanlar düşünýändir, üstündäki başlyga berýändir paranyň bir möçberini ýöne. Aňyrsy bar, owasa para bir şoňa bir degineli ondan soň bu paraların asyl manyny näme? Şu halky soýmagyň. Mhm. Neme, Kemine, sağ ol. Yani bunu bir anni düşünükli olur ýaly Mhm. edeli. Ne biz bir zadyň kanaгаtyna bardyk. Ne Türkmenistanyň üstünde negatif toplum mühendisliği diýip bir neme barda. Oň näme diýeni soň biz açyk-açyk düşündirip bereriz. Bu uzak möhletli toplum mühendisliği ýurdy yani çökörmek, ya öz eline geçirmek ya da ýok etmek diýilen maksat bilen neme diýerler. Bu aňyrsynda bir el bar. O elin kimdigini nämedigini soň 3-nji, 4-nji, 5-nji nemelerde öz-özünden aýan bor. Ya bizim eden analizlerimizin hem beceti yani toplum mühendisliğinin hem komponentleri var da bunu yani bu devlet karşısına bir zat demedilmeyen olsa bunlar yalak bolmalı hak yok da. Bunu toplum mühendisliği bu devleti dargıtmak için edilýär. O da bir ýylla, 2 ýylla değil, uzak möhletli, uzun möhletli diýip aýtdyk yani. Bunu näde bilkulak cemiyeti cahilleştirmeliler. Soň elinden pulunu almaly. Biz şu wagtga edip oturan gurrunmuz şu elinden pulunu almaly. Emesine Bölüme. gurrun böyle onu o çeýne otursa 2-3 günden bäri. Onuň hünärsiz etmeli, pul gazanyp bilmedi ýalak garyp bolmaly. Soň toplum öz-özünden bölüşmäli meýilli bolar ýalak içinde. Bu tire paradlygam bolup biler, yrkçylygam bolup biler, din demesem bolup biler. Bunu islendik demäni talyp bolýar da. Şoň ýani tire paradlygy, millet paradlygy tarap ýani näme diýilýär bu tire paradlygy İngilizce demesi var. Rasizm diýilýär-de. Tribalizm o şu tribalizmin hem çeşitleri var.
son yani nomenklaturani yani bürokrat yani çökörmeli son untan yani toplumu edik yani bir kompleksin palnaçayını stiliyle de şoňa yani beynisine sokmalı o bürokrat yani dargıtmalı, yok etmeli, şonu bir kompetent näl, yani bilgisiz, cahil yönetme demetmeli. Şonu nämeden de gördük da. O näme üçin beni beýle gaty yani ınam şeyledir diýip aýdýandyň büyük sebäbi var da. Näme öňkü tapar yer satyşy barada gurrun etdik de gemine. Birinciden bir tuğması, yani buktari, ımgır, kend, o bir. İkinci, yani şoňa gatnaşýan, pul berýän, pul alýan adam bolsa pul berýän, jemgyýetiň hemme gatlygyny alýa içine, ödüm konkret alýa, ady, familiýasy, taryhy, nemesi bilen, owasy bilen, köçediň nomuryny çenli. Ödüm muktaram gatken. 6 milyon olsa 6 milyonun hemmetine değişirler berýän tarapy. O pullarım bir gicicik bir asanly topora üýşede 1,5 milyon civarına adamyň eline ähli halkyň puly çotay üýşe. Bu bir yani onlarça yani kälak pul ýygnalýan nemen biri ýöne iň ulty. Yılla 5 milyar aylant duran demeti. Şol käbir ýyllarda 5'den hem kendir. O kän bolan ýyllary haýsy ýyllar diýip demesseňiz Türkmenistanyň içine o dollar kän giren döwri şo puluň halkdan alınýan puluň sany köpelmeli. Bu hemme bir balantyň içinde. Bu da atlary gaty bildigi. Arkada bu regulür dediğin bir el var. Bu Türkmen aklı bilen edilýän dat bolmaly däl. Türkmen aklı bilen edilýän bolsa, ine şu informasiýany berdik de kemine, hökümet demesine. Ödüm hemme zady subutly olaram bilýär. Subutnamasynyň bardygyny. Döwletiň bir topar guramasy var da. KGB'si var, prokuraturasy var, milisiýasy var, bu meclisi var. Onun bürokratyası var, ministerlikler var, yeni bir topar devlet kuruluşları var da. Şolar reaktif bildirmeli. Bu açık yani görünüp duran cinayette bu huomolu nokta. İşletilir mi etbilen nokta. Ne yapıp reaktif bildiren nokta? Diýmek şu proyektin içinde bir bölücüğü bulon erki bilen edilýän däl zat bolmaly. Bular ýöne bir ýanky şunu edýän näme güýç gaty tejribeli bolmaly. Hemme zady şo halkyň öz eli bilen edýär. Buňa bir uly bilgi gerekdir. Halkyň eli bilen özüni ýok etdirmäni. Öz-özüne ýok etdirmek de. Özünü ýok etdirmäge mecbur etmek bir bilgiň nemeti. Şu atlan hem becerinin ne ucu açılýar. Buňa negatif toplum mühendisliği diýip ad berilende. Bu 80-nji ýyllardan beri yani soğuk uruş döwründen beri ödem buň içinde bir sıptıran dadım onu agdak geçen mekteplerde milleti yani triyege neşe ulaştırmakta yaşları etatanam o zatlaryň demesi bolly Türkmenistanyň erkek demesiniň 70-80% triyekkeş boldy da. Towton väş 2000-nji ýylda şeýletdi. Bulon ýanky toplum mühendisliklerinin hemme komponenti var da. Birim boş geçen yok.
Yani medisinasına çennem ma tebe sağlığına dargıtmalı. Onun hopsuzluğuna dargıtmalı. Yani eskeri güç olmadı yala etmeli. Onun halkın ödü yurdun taşlap yani meyletin gerek orta üstüne pul verip gideriyalak teritoriyani boşaltmalı. Bu devleti targıdan da targıtmalı. Ben şunu gördüm, kemine görüyen. Inni bunu tuğutnama hükümünü yani cemiyetin hem katlaklarını alıp görürler. Şu cemiyeti ne edip emyendiklerini yani garip düşürüyorlar yani. Ne edip her eden yerinde paradır. Her beş 10 taneni agdap bilir bol yüzüm olmamı eden yerinde yani bırdat vermeli. O pulom inton bir yeri üşüyor. Yani dar neme üşmeli. Tayda bu adam mı? Bu yarım adam mı? 2000 adam mı? Şu tayda üşmeli. Ondan şu taydan yani ele yani şu adın arkasında hayti el var olsa şolor kardı bir dediyen olmalı. Ne 30 yıllık şu tevavi bunu Niyazi dövrünü başlayan son on ödü yok olsa da şu sistemi yani negatif mühendislik yani sosyal injinirik değil ya bu yani 21. asırdaki en etkili uruş metodunun biridir. Bunu spesialistler sana kömek edecek diye gelip biliyorlar. Bu gelenler sen bir topor kömek ediyen yalaktır olun. Yani çemçevilen beriye yani kepçevilenim alıya da senden. Cemiyetten. Her türlü bu formülleri var. Sana ne mutlaka verdiler mi? Verdiler. Mutlakalarının ulen ten o başka yerde başka da adını yitirdin de. Adatlığını yitirdin. Bilgiyi yitirdin. Sen hüşkârlığını yitirdin. İşleme yani, kvalifikasyon yitirdin. Bilim almanı emeğini yitirdin. Ünt vermedin de. Sana ne koy gözünü kamaştırıyorlar. Mutlu. Olur damca yani çevrilen veriyorlar da. Yani bu taydan o Türkmenistan'ın kadının nirek gidiyenini şu at bilen adam var mı? Yok. Ne injiner mühendislik şey ediliyor da. Ne şu at Aşkıbat City deyip şehir salpıyorlar. Şeyler mi? Akıllı şehir diye. Arkada siti oldum bir zatlara oldu. O kredi de alıp o şehir salıyorlar da. O Türkmenistan'ın 25-30 milyar dolar vergisi var. Öz pulum böyle. O tane gelen adam yok. Son cemiyet bir yerde yani, diskusiya ya da çekişme ya da analiz eden yer var mı? Türkmenistan'ın plança milyar kup gaz çıktı. O şu vakadan şu vakadan ortaya şu vakadan İran'a Özbekistan'a satırlı pulom şunço diyilen yer var mı? Bilen var mı onu? Yok. Yönü hazinasında näme pul var? Onun bilen adam yok. Yönü kardının badını bilen. Son hatabına da şehir zarp bölürde. Pulaklan yanan bolmağı mümkün o şehrin nemesi bilen. O pulaklan ya. Yani Türkmenistan'ın pulleri. Başka nemesi olmalı. Oyunları olmalı.
Oňan näme madygy ýoş orta çykar. Ya şeýlerek men nemem kemine şoň O sapara indi ve ýene bir nemäni gozgaýyn bu taýda. Şu bir giden pul alındı da halktan. Yani ayıp berdi. Iň bärkisi yer berip başlaýarlar. Yer berenden soň üstüne jaý gurmaly. Jaý gurmak üçin daşına çykyp işlemeli. Soň jaý guran adam başga zatlara isleýär. Soň o jaý ayakda saklamaly. Ýene näme diýär, ondan soň eýýär. O jaý gurar gurmaz çağlar 18 ýaşyna gelýär. Ondan soň ýene de şol näme dowam edýär. Aýlanyp öwrülip. o toplum hiç wagt aýagy üstüne galmady ýalar. Owa. Şo gitdigiçe de garipleşmeli. Garip bolsa jahil bolýar. Bular hemme bir-birini bagly zatlar. Hawa, sapara indi bu taýda sorulmaly zat şu. Indi ýanky social engineering diýdiňizde, ýani bir sosial injenerçilik bilen amal aşyrylýan zat bu. Bu taýda halk islese islemese şolaryň guran nemesine düşüpdir. Owa. Indi Onu özü bilen görüyorum onu. indi täze Türkmenistanda bunu dikeltmek üçin adamlardan ýanky para hökmünde alınan neme bu bir ady bolmaly. Ýanky şol ýanky offshore ýalyk bir zat ýanky ýurdun içinde. Ykdysadyýetin daşyna çykyp gidýär göne. Sen şo taýda bir çörek ýejek bolsaň, Türkmenistan'da resmi iktisadiyet yok. Hawa. Hemme zat merdivan altı şol kayıt taşı. o şo ýok edýärler de, şo ýok edilenden soň çykmaly bolýar. Indi sen bir çörek ýejek bolsaň, şo çörek ýeýän wagtyň şonuň eýýäm epesli bir bölegi offshore'a çykyp gidýär. Şo para nemesine aýlanýar-da, iň bärkisi çörekde. Gejimlerden, o jaý gurmakdan, ýene beýlek zatlardan tutsaň bu aňyrsy soň gelenok indi halkyň gitdiren gatkan pulu bar bu taýda milliardlar. Her bir maşgala 20-30 müň dollar pul ýitirýär-de. Iň bärkisi, iň garip maşgalanyň ýitiren pulu. Indi şol pullar täze Türkmenistanda ýanky jemgyýetiň galkynmagy üçin, ýanky sosial ykdysadyýet diýip bir neme bar da ýurdun içinde. Bu sosial ykdysadyýetiň galkynmagy üçin şo pullaryň yani halka gaýtarylyp berilmegi gerekli. Misal üçin pasport alan bolsa, şo taýa hökmän suratda pul bermeli. Pulsuz alyp bolanok. Onun ýyllary bolmaly, belli başly. Şo ýyllardan aralygynda bu zatlaryň hemmesi ortağa çykarlar. O pasportdan tutup o türmäge basyljak boldum, üstüne töhmet atyldymy? Atylmasa da ine hakykatdan jenaýata işläp biler ýöne cezasyny çekmelidir. Ona cezasyny çekdirmän bir giden pul töletdirip onu başga bir ýollara aýlan bolsa, ýene de şonuň kam pulu izne gaýtaryp berilmeli. Şunu etmesen, edilmese ýa-da şu zat Türkmenistandaky ýanky neme tarapy, jemgyýet tarapy näme diýeli, bir kemsi bolup galjak. Invalid ýalak diýip bir neme tarap bar da. O da şeyle olin ne bu da atlan tuğutnaması hükümünü pasport almalı varyansanız pul alyanlarlar sizden 200 dollar, 300 dollar, 500 dollar, 1000 dollar onu size küftante verilenlerdir. Ya da ilçhanadan burada da alyansanız pravka yeni bir zat nemeden de pul alyalar da size. Küftante. Öyle hiç vakit size küftante yani devlet demeti şey işleyendir. Küftante verilendir. O küftante bir yerde kayıt bolyandır. O da hadina gidiyendir. Onun size berilen ama orada hadinadan aydık gelyendir size. Yani floryalık yani bürokratya yani iş kuruluşu şeyle olyandır. Yani Türkmenistan'da o bürokratyada el urup dururlar. Ona yok diyorlar. Biz o arada ayretin gepleşige dest kemiğine. Bu Türkmenistan'ın bürokratyası o da yani toplum mühendisliğinin içine giriyor da. O da görünüp durunda o arada biz ayretin gurrun ederiz. O sapara biz şu yani halkın elinden alınan pulları izne gaýtaryp bermek barada gurrun etsek halkam şo zada şo tarapy hasam gyzlar mı kan diýen.
Ya kızıklı tarafı da şu alınan pulları izna o qaytarıp bersen cemiyet o epesli güçlenecek de. Näme kemini kanunçuluğu dikelecek bolsaň, yani döwletiň bir borçluluğu vardır. Jogapkärçiligi vardır. O bollu da gitti de diýilen nemeti ýokdur. Döwlet jogap berýändir. Şoň üçin yani konstitusiýada biri kepil bolup görnýändir. Prezident kepildir. Näme üçin kepil? Yani kanunyň dogry işlejegine kepildir. O tenden bir kanun bir zat alınan olsa şonu dikeltmelidir. Döwletiň demet kanun dikeltjek bolsaň şey dilýändir. Ha on günäkär kim bolsa ol cezalandyrylýar. O ýöne puluny ýitiren, işini ýitiren, malyny ýitiren, halyny ýitiren, o mertebesini ýitiren ýa-da baskaladylan hemme jetiniň nemeti dolmalydyr. Ona döwlet çoňu jogapkär. Kemine. Yani para haýsy gatlakdan ýerede nähili alynanda tapaw ýokdur. Suud ediler. Yüzleşiler. Alan cezalandırlar. Beýleki berenem günäkär bolmaly bol ýöne bular mecbur eden soň ol günäden boşatmaly bolýar. Sebäbi ähli umumy hemme ýerde bu zady ya ölýän ýa-da bäşmandyň berýän diýilen neme getiripdirler bular. Diňe şu alan tarap günäkär bolmaly. O ýa-ni kanuny döwlet resursyny ulanyp edilen zatlar bu zatlar hemme jedi. Yani parana döwlet resursunu ulanyp edýärler de. Yani pasporty bermeli döwlete. Hökümet. O döwlet edarasında alınýar bu zatlar, onun daşynda alınan. O şol resursu ulanyp o sana bermedýärler edýärler de. Ya da horlanır ýalar edýärler. Onda sapara ya da ine näme şuloň migrasiýa diýip bir nadan bir guruluşy bar. Şo guruluşyň näme döredilerini özlerim düşünen oklarım kanýan. Ýöne şo guruluş ine şu negatif toplum mühendisliğinin işlemesinin bir külçe nemelerinin yani açarcıklarının biri. Şoň üçin bar şol. Bolmasa edýän zatları yani funksiyon Türkmenistan'ın yasat kanunu tespit dur. O hiç kimi siyahat etme hukukundan mahrum edip bolanok dip konstitusiýa ýazylandyr. Konstitusiýa garşy işleýär. Karşı. Guruluşyň özü garşy. Ýani ol migrasiýa diýilen zat ýurduma turist gelýändir, okuwçy gelýändir, daşary ýurtdan. Daşary ýurtlar bilen işlemeler. Daşary ýurt bilen. Ýani bular ýani neme diýär? Ýani aeroporta geldik, o migrasiýadan o hat getir diýär. Migrasiýa Türkmenistanyň watandaşyna ruhsat berýär. Mümkin däl jenaýet. Sapara o taý galsyn indi şu wagt täze Türkmenistan bolan ýagdaýynda önümüzdäki günlerde halk bir toprağa eýe boljak. İkinci ýitiren pullarynyň hemmesi izne gaýtaryp aljak. Dogry dälmi? Indi o da onun şu mertebesi depelenen abrayı düşürülen petütlok yol bilen demeden manawy tarapdan diýäňiz, manawy tarapdan. O manawy ýitkilere tedawar edilen demeler vardır. O da atlanan hemmejetiniň öwüde bolmalylar. Ben indi şoňa geljek boldum sapara. Indi bir misal berip başlaýyn maňa. Indi bir ýakyny o türme basypdyrlar. Indi şoň ýüzünden pul berip ýetişdirip bilmän daşyna çykýarlar işlemäni. İki kişi bolup, käwat bir adam bolup. Näme diýen işläp o diýip soran wagty şu kakam ýa-da agam türmede ýa-da ärim türmede diýip aýallar. Çağalary bakmaly hem şo ýüzünden pul berip durmaly her ay belli bir mukdar diýäde. Indi şu adamlaryň öwözüne hem manawy tarapyna goşsak hem maddi ýetkilerini
koşup bersek yankı pulu alanlar töläp bilmeýär. Ondan soň nädip tölemeli? Edil şularyň ýakynlary olaryň ýerine yankı türmä düşenleriniň ýerine pul uğradyşy ýaly olaryň çağalary şoň öwezini dolup durmaly. Misal üçin bir pul keskitlenmeli. Yani keskitlenmeli yani bu nämäniň hasaplamanyň netijesinde çykan keskitlenen pulu görjek, onun elinde yok, ömrän ýetjek däl. Onu näme etmeli? Ondan soň şularyň çağalary şonu üzmeli. Pul yapmalı. İsle Türkmenistanyň içinde gazanyp baba yapsın. İsle ýurdun daşyna çykyp baba bir zat edip şol ýa hem maddi hem manawy taýdan beren ýa şu jenaýet işlänleriň çağalary tölemeli. Benim doğru bilen kemine doğru. Her zadyň nemesini bedelini ödemelidir. O eden çekmelidir. Cerimesi vardır. Ýöne bolly etdik geçdi diýilen nemäni şoňa ýol bermeliler kendiň. Hawa. Soň ýene näme bardy indi? Ýene bir tarap bar. Ýene şu üýşürilen paraların ýa gaýta bir ýere üýşmese şo paralar jemlenen ok. Döwlet ýurt nemesinde möçöründe. Üýşen paralaryň eýe köp bölegi Orsiýada gitdi ýa ýene bir ýerlere çykdy gitdi, dogry dälmi? Ona Şo el ýa-ni toplum injineriýi var. O şonu gurnýanlar, parany ýygnýanlar şolar bankawat edýär. Deme ýa Türkmenistan bir totalitar döwlet, ählumum kontrolyň aşagynda halk 24 saat kontrolyň aşagynda da 24 saat kontrolyň aşagynda bolup birine para berýäniň bilinmez bolarmy kemin? sen o laýyk bastym biz bilýäs diýip gören adamlar özleri boyun alýar. Laýyk basanlary çelli bilip bilýän bolsa olary hökman biläýmeler. Bu zatlar hem nece bilinýär, öýdem bir ýerde koordinir edilýär, bir ýere üýşýär. Yani howzy üýşýär. Indi yani guromoçulukly jenaýet. Indi şo pullar hem halka izne tölenmeli. Indi o pullar hem Orsiýada gitdi. O Orsiýada gitdi. Indi Orsiýada ýa gidip şo pulları izne alyp gelmeli şol pulu beren adamlar ýa da bütün ömrüne özleri ve goşmaça buna çağalar bilelikde işler gazanyp Türkmenistanyň halkyna tölemeli bolarlar. O gaty adalatly bor kemine men näşonu Yani 10% 90% işlejek bundan soň täze Türkmenistanda şeylere bolýar. Zatlar. Bu nemen kemine bu mühendisliğin demeleri dalları diýenler, şahaları, yani направлениелери, o şahalary gatyken. Biz bu esaslarına dedik de. Bu yani bilim tarafım var. Sağlık tarafım var. O ekoloji tarafım var. Hukukçuluk tarafım var. Ondan yani kadrları yok etme nemesi var. Yani bürokrat yani yok etme de var. Bürokrat dediğimiz Türkmen düşünen ok bu devletin devlet olması için devletin en esası nemesi bürokratiyat olmalıdır. Bürokratya da yani devletin bilgisi, tecrübesi, akıllı birleşendir. Yani toplanyandır, yığınayandır, birkendir. Şu devletin birikimidir. Olmasa bu sen yani bananda republikaya çağdır devleti alak devletsin. O bürokratya diýilen zat bir ýylda, ýarym ýylda onu sen gurnajak managam ýok. Ol adamlar bir ýylda, 5 ýylda, 10 ýylda ýetişmese mümkinlerle. Ne Türkmenistanyň 70 ýylda Sowet demesiniň içinde ýetişen bir ýuwkajyk gatly bürokratiýasy bar da. O da gat ýuwkady. Ine şonu ýok etdiler. Bu arada biz aýratyn gurrun ederiz kemine. O nädip ýok etdiler, özüm sizin gözüňiz alyna. Bürokratiýatyny ýok etseň o döwlete ýa döwlet däldir. Ne şu wagt
Türkmenistan devlet ya hükümet deyip bilemde o. Yani bürokratiyet yok. Aha. Ya yokluğun tebebinde pasportdan berip bilen yoktu. Pasport berip bilmeyen demedi. Şunu alak koyuyor. No, bürokratiya neyem için gerek deyilen bir zat var da. Yine şu ayda otuyorsa toplum mühendisliği negatif yani toplum mühendisliği uygulanıyor Türkmenistan'da deyip. Yine bürokratya şu zatları görüp biliyor. Profesyonel adamlar. Bu bir. İkinci demeti yani bürokratya yani ben bürokrat ben hiçbir demede değil. Hakiki bürokrat yani öz kârimden, hünerimden o. Ne bir bürokrat bilgimiz olan son 92. yıl, 91. yıl devletin önüne koyduk. Ehli önümçülük bahadır iqtisadiyetine geçmeli. Geçmesi yaşap bilen ok Türkmenistan deyip meselen keserdik koyyan. Bilmeyen. Bürokratlar biliyor bunu. O bürokratın kaplarına ılımım var. Bilimem var. Yani hatap kitap yapıyorum adamlar değiller bürokrat. Yani institutu var. Yani, iqtisadi institutlar var. Yeni şoma menveşit. Bu topor kuruluşlar var. Ne? Sonra koyduk. Edip başladık. Yani Bahadır iqtisadiyetine. Bunlar şonu taklap Bahadır iqtisadiyetine geçirmediler. Bir bölücü geçti. Geçen bölüğü Tulyalak işleyendir. O da küçük yani işletmeler, küçük işletmeler yani minbit var. Onun yani bizim dememizde tövde vardı. Önüm demesi. Şoloriyalak küçük önçülük yani restoranlar, magazinler şöyle işlep durumdur şu adam. Bahadır iqtisadiyet. Yani bir devlette iki sistemi işlep bilenlerdir. Hem devlet hem bahadır olayanlardır. Bahadır iqtisadiyeti kanunu birdir. Devlet idaresi üçinem, hususi idaresi üçinem. Ödem näçe bakım olsa hem birden geçmelidir. Geçmeyen olsa diýmek bunun maksatları başka dat bolmaly. Yani Türkmenistan'ın ne dargadanlarının büyük sebepleri ne soratlardır. Bazar iqtisadiyetine geçmek yalan siyasatı yok mu kan yani dünyada? O yol geçilip gatı ulu temp bilen yani postsovet demesinin içinde Türkmenistan, onun yaşarıt Türkmenistan içinde en birinci privatikadan bir öngdü de yani bazar iqtisadiyetine geçme demesinde. O bu yani dokümentleri bilen, yağdayları bilen hem bevat bilen tubut edilendir. Privatikadan alıp görün şu vat privatika neyle? Biz şulardan kän öngdedik. Kän öngdedik. Ödem privatika kömük ediyedik. Biz de Türkmenistan'da yani bizim ministerstvamızda privatikadan 2000'den uğrak adam işlediyedim değil mi? 2000'den şu an Türkiye'ye gidip işleşiniz ya alak. Biz de işleyediler. Gelip çölde işleyediler ha. Çölle ovalarda Türkmenistan'ı gözüme tutyan sapar ha. Çöle geliyorlar yani. Pul kazanmak için. O köprü kurup görünler vardı. Başka da adet görünler vardı. Zavut fabrik kurup görünler vardı. Halk mülkiyetine geçilse diye özlerem. Yani halka mülkiyetçilik verilse özlerem geçer bazı iqtisadiyetine diye. Yani Bahadır iqtisadiyetine geçmeyen kanunçuluğu, adaleti, yani işleri yala edip bulun o kendine. Yani durmuş tecrübesi sonu ülke diye de. Neme de kanunun ilkinci dören nemesi toprak. Şu toprak benimki deyip o idea. Son belki yok seninki değil deyip son görüşüp başlayalar. Son şu görüşün neticesinde de kanun döreyede. Toprak bilen. Yani ilkinci kanunlar toprak bilen bağlantılı. Yani Çok kanunlar hem de çıktı hem yatırdılar. 91. 92. 93. 94. yıllarda çıkan kanunu yatırıp 2004. yılda kanun çıkarıyorlardı.
O näme üçin edilýär? O kanunun näme pes ya da delil berýär ya da hätkel berýärmiş. Düşündürse ama yok onun hiç. Şu Onu da sebepten değil. düşündürüş yok. Hiç şart yok. Şu sebepten şu kanundan yüz övrüldü. Değil mi? Bu da bir yani şu mühendisçiliğin, negatif mühendisçiliğin nebeti, tuğutnamalarının biri. Sapara menem değinip geçen ya kaydanıza. Hı hı. Ben de halkı pul kaytarıp vermelilerini ayttım da. Hı hı. Uşluk olsun deyip. Yankı neme? Hakikattanım sapara. Bu bir anırsında neme vardı. Bir imperiyanın bardığı görünüyor. O yer Biz var. o O iş yer imperiya. var. O kiçelem değil. Aa. Bilgileri ortaya edip biliyor. Ya Amerika etmeli ya da Anglia etmeli. O imperiyalar da vardı. Anglia Türkmenistan'ın işi yok. Amerikan işi yok. Ortadan başka iş var. Aa. Orsa etilen ama o geçmişten beri kulçuluk demesinde tecrübemiz katı oluyor. O yüzden poçurkum, kağıban poçurkunun ben diye. O neme vardı sapara bu beylek imperiyalar o yani pul kazanan vakti neme o kazanıyorlar diye faydayın. Yani Orsonku bir yıl öldürüyor. Orsonku öldürüp kazanıyor. Kemine benim fikrimce bunu bir yani poligon yalak eksperiment okumunu varlak görýän bolmak mümkün. Dine Türkmenistan boyunca mı? Bu şu näde bir işliýär. Şunu yani bir döwleti näde ýok edip bolýar. Diýlen neme? Şu wagt döwleti Türkmen hökümetini ýok etdiler de. Yok şu wagt vatan kökün yani pasport berip bilmeýän hökümeti o ba diýip bolanok da. Gurban olayınam o daşında 1500 sany Wagner toplaptırlar. Urup tayaklap berler olara. O arada şu Türkmenistan'ın bürokratiyası var arada. O ayretin bir peridaşe delik demine. Kıyfızıgan molto. Bir sonu değirip geçer şonu. O sapara şu yankı yine ele näme deyin şu ele geçirmäne kömek edenlerin ýene bir tarap bar da yankı jurnalist demesi. Indi şunça zatdan soň bir adam çıkıp o men jurnalistim ya da men jurnalist diýip aýtmagyna utanmalykan diye. Türkmenistanda jurnalist diýip gören adamlar gerek azatlyk içinde işläp görenler gerek beýleki bir wagt işläp çykanlar bolsun tapawuty ýok. Bularym hiç aýsam jurnalist däl, hiç bir aýsam şu meseleni gozanok. Näme üçin toprak halka berilenok, näme üçin Türkmenistanyň hem berinde para işleýär we nirä gidiýär. Ýönekay bir zat yurt möçberinde para toplanylýar da jemlenýär, üýşürilýär adamlardan. Bir ýere üýşmese ol ýygnanan. Demek kemine yankı toplum mühendisliğin nemeleri vardır. Yani iki tarafım bolmalı. Hem ak tarafım, kara tarafım yerine olmalı. Yani jurnalistim eline olmalı. Apaysa Etçegem o görüşene mort biler. Yani hem medadi yani çemçecik bilen beriye tutok bilen alya. Yani özün ulanyanlar. Olur görüşem kemden bit görünleri mümkündür. Yani bilen görüşen bilenlerdir. Yöne yani çemçe bilen berilen zat var ya. O yani gurrun uruş dava cencel prinsipiyallık şu çemçe bilen berilenin töwürüne aylanyandır. O tutok bilen alyan kırada galyandır. Ona hiç kim akıl etmelilerdir. Ne injiner yani toplum mühendisliği şey edilýär de. Ne Türkmenistan gazyň niräki diýenni näçe pulo diýenni bilýänlerdir, gurruna medýänlerdirler. Tabii ona ýetýänem derdim. Payo wagtyny berdiň ya bermedin. Biltbamy ýokmy, samolyot uçdum uçanok, ne şol realak demelen bilen başaga edýärler de. O gaz bilen neft yani Türkmenistan'ı näçe ton neft çıkan bilýän adam barmy şu?
Yok. Ya da statistika yok, ne için yok diyen var mı? O Yok kıynat. bürokrati düğümünden yok. Hem medat yani stolun altından merdiven altı işleyen adamla haber var mı? Yok. Bizim aladağımız neyme? Yani Türkmenistan'dan bir alıp taşarak yurda çıkıp bilmek, pasportunu tazelemek, oğlunu yani, okuvat alan oradan bir yerden pulunu tapmak, taşar yurdu veren oradan pulunu vermek. Ne sen aladan şol. Hmm. Ne gaz olur yalak alada sen ne vaktin ne nemen yetiye de. Hmm. Ne toplum mühendisliği şey ediliyor. Yani cemiyetin, toplumun fikri başka yeri varmalı. O maktada verdi. Hmm. Ol yankı toplum mühendisliği diýäňizde yankı jemgyýet inженери. O tarafa da ulan polýandyr. O bu pozitif de İki adam. taraplayındır bu zat yankı. Yaradır haras. Onu näme görüşmek üçin hem ýa-da garşysyna görüşmek üçin hem edilip bolýar-da. İki O. tarapma. Şeyler bir nemesi var. Yani biz çıkmalı. Ine sapara näme şu an çıkalarının galmandygyny bir suutnamasy var. Olam ine şu an dine ýykyn et başlandyrlar. Mecbur bu nemede bu ýagdaýda başka hiçbir çaresi galmandan soň dine başvurýarlar da. Adam Türkmenistan'ın Mümkin däl ýagdaýyna olam. götüren ok. O Türkmeni yani dinlemeni yerleştirip O bolanlar. ben bir san Türkmeni bilýän-de o. 6 aylap namaz okap soň durup ertelerden ay mene akly ýetirdim bu namaz zaten mesyalan eken diýip bir san Türkmen var tanaýan hakykatda. O perişte bolup gidip de hayran galyrypdy. Men aýtdym, "Bu näde bolup bilýär" diýip soň. Eň soňunda şapkadan towşan çykardy sapara. Düşündüm bu zatlar ýalan eken diýip 6 aýdan soň. Şonuň ýaly türkmenleriň kebiradyrak ol näme gelmeýär. Taryhy okasaňyzam o taýda nemedir? Ýa-ni Araplar şikayetçi, bular dini bozdu diýerler. Şu wagtdan şeýledir ýa-ni Wahhabizmden çykmagynyň asl sebäbi şol. Dini bozdular, türkler diýip aýdýar, ýa-ni türkmen diýip kanaýdan oklar, türkler dini bozdular. Diýip iş alyp barýarlar. Umumyň şu wagt ýalňyş ýa-ni bu näme ýaly da deňiziň ortasynda gark bolup yüzüp bilmeýän adam ýylan bolsa da şoňa da ýapyşar. Hem gark boljak hem ýylan çakjak da bular sapara. Şeylere bolýar bularyň binde. Täze bunyň näme tarapy bar. İnternetin, sosial mediýanyň giň ýaýran döwründe bunu bilen ýol alyp bolan o. Täze adamlar öwrenme prosesinde, prosedurasında diýelýär-de. Şo döwürlerde nämäni araşdyryp bilýär, araşdyrma mümkinçiligi bolsa. Bir zat diýse şo barmy kan diýär. Ýazjak o taýdan bir giden zat çykýar. Günümizde şonuň üçin kan bir näme dilen ok. Bular hem şo ýalňyş ýoly girdiler ha bizem düşünýäs buňa. Çıkalgalar hem ýok. Ýöne iň soňunda ýene-de Türkmenistana, täze Türkmenistana bähbitli boljak bularyň düşen ýoly. Neme kemine bir bellemeli zat. Yani toplum mühendisliğinin in ulu täsiri nemesi cemiyeti performatif diýendir, ütgüdýändirler. Ne bizim uşağımızdaki, bizim döwrümüzdäki adamlaryň düşünjeleri, özüne alyp başlary düýünden başga da. Düýünden başga. Yani men şu wagtky soňky wagtlara dine deňeşdirýän ne tarihi nemeleri ne gör analiz edin. Yani ta bolsunlar bizim iyileşlerimiz kemine bellek geçmeli tarihi nemeleri yayınlap başlaptırlar da. Facebook'ta var, nemelerde var, şolar paylaşın nemedin.
60. 70. 80. yıllardaki suratlar var, adamlar var, ondan bolun vakalar var, sonra var da bilgiler, suratlar, yazgılar var da. Şu tayda adamlar yani sıfatını demetden vört bolya da. Ondan deňeşdirip bolýar. Jemgyýetin gaty ütgänliginiň nemetini ne deňeşdirseňiz görünüp durandyr. Men bilen şu wagtky Türkmenistanda sahnadaky islendi adamyň deňeşdirip görüň ýer bilen gök gerek tapawdymyz bardyr. Ütgände diýende sapara men ütgeme sözüni bir pozitiv manyda görýärdi. Olar iýze dogry ütgän bolmalydy. Yo ya zaýlandyr. Zaýalandyr. Yani bu injiniyerin bu neme gaty negatif nemetinden o şu cemiyeti yok etme formatyny edilýän zatlar. Soň Bu bir poligonyalyk eksperiment hökümünde ulanýan bolmakdyr gaty mümkin diýen şüphem bar. Şeýle bir zat ýokmy sapara? Indi Sowet nemesinde iň azyndan serketleriň bagly bir ýa-da näme diýip hukuky bir gatnaşyňdan bardy o taýda. Sowet bileleşi ýykylandan soň saparaga ular aýrylan respublikalar, cumhuriýetler dol aýrylyp uzaklaşyp gider gorkusy bilen bir wada demedip bilendirler. Dol bir için çökörmek, bürokratiýasyna hemme zadyny ýykyp ýok edip, şo döwlet, ýurt, mysal üçin Türkmenistany alaly, pikirlenip bilmez ýaly getirip, ondan soň biz täzeden o gitmez ýalakda. Şol ýalak därlendi edilýärdi. Sebäbi bunu öýlerini dürsiýänçä, toporlaýança bu zatlara kendi elleri yetmedi. 94-95 ýyl içinde. Yani Çeçen uruşu vardı. Öd içinde de yeter yetmedilik bir topar problemler vardı. Şoň bilen başa gaýdy. Soň onuň ödüni toporlady. Çok uzağa gitmesin diýem, ýani öldürdü de beýleki ýurtlara. Öler ýagdaýa getirdi. Şeylere. Bu häzir reçelliğine özünü toparlap bilen okmakan diýen dolu. Yok, özünü toparlat diýende ayağı gally diýilen okdan çok guromalar var da. Yani KGB diýilen guroma bir ägir ulu guromadyr. Şondan ibaret diýsegem boljak. Yani o içinde bilgi demesem var da. Bizim bilmeyen nemelemizden var. Yine çok uç dövrünü 60. 80. yıllarda yani narkomanyani, speedy, onun yani punk diýerdiler de, Beatles nemedi, bu topar nemeler vardı. Däri ýalak bolup nemedip görün, hippiler. O şolary ýalak demäň haňyrsyna sosyal mühendislik var da. Toplum mühendisliği. Ödem KGB'ň bagda şu wagt ýüze çykýar da. Diýmek bu tejribe bar, bu bilgi var. Ödem iyi döwürden 60. ýyllardan beri. Onun neşe emetmek, yani cemiyeti neşe bağlı etmek. Bu imperiyelerin hemmejetinde bu bilgi var. Yani open wayna dip nemesi vardır. Tayi var da okak görün, ya Britanya'nın nemesi. Türkmenistan'a da şu dağıtlar geçirilen. Hemme yani nemeleri, bileşimleri bağda, yani Türkmenistan'da. Yani bilimini edip çökürdüler. Arkaynını görüp bolýandy. Ne edip adamlar cahilleştirdiler. O da onu. Türkmen 30 yıl bundan öň beýle cahillerle. İşini bilen adamlar var. Biz orta urupda, yani on ýaşy respublika bolsa hiç nenem kemdel. Käbir zatlarda gaýtam söz saýbydyk. Men ne göz uğrumuzdan
Ortadan yani Beylek Respublikaның içinde söz sahip. Yerimizden ma, ornumuzdan ma, adımızdan ma, hemme de adımız var. Mertebemizden ma, fiillerimiz, hormatımızdan ma. Ya hiç bir yerde yani kimsine realak yememiz yok. Ansolor. Yok. Yani Koğuşak adamın devletin başına getirmelerinin sebebim sol. Yani toplum mühendisliğinin nemesi bir formulatının bu detaylı şudur. Hiç de düşünmeyen. Sapara şul nämäni okap, şu arada da bir haýdyp geçmeli biken diýen soň jemläli bugüne. Hı. Russiýa wizany aýrylma barada näme diýäňiz diýe. O näme iki sebäbi barmy kan diýen. Onuň biri şu wagt Orseýede hem täjikler hem özbekler terk edýär. Indi adam ýok o taýda yeterli işlemäne. Indi şoňa adam gitmeli. Bu bir bunun hem geleceğini bilýärler. Türkmenistanda bir üýt köçüklüğün boljagyny. Iň soňunda Türkmenistanyny Orsuň hem özüni terk etjegini düşünýär dese, ýa Ukraina urşuny bitirse terk etmeli bolýarlar. Şonuň üçin ýa hem insan resursyny biraz nemede tutmak üçin diýip ýa birden ýapylaýsak adamsyz galmaly diýip o adam çekmek üçin ine birgiden Türkmenistan polisiýasy ýene nämesi waýençisine çelli jenaýat eden, jenaýat işleyen adamlar var da. Şolara da açylýan bir gapy bolup İşleyen biler. adamlar inanacak bolýandyr da şolary. O şeyler bolmaly, ýa bular indi düşünýän bolmaly. Ýa Ukrain söwüşini indi gazanyp bilmeýärler. Yeňilýärler, o birgiden kynçylyklar boljak, o işlemeli adamlary bar onuň. Türkmenistandan hem epesli adam alıp bilse, alıp bilene özüni kıyalak da bundan soň. Serkedem yapılar, şo taýda galyp gitmek hem mümkin. Çykwan bilmän, çıkarmazlıklar hem mümkin de. Daňyrsyn eýe. Yemet bu tiyada düşüneme diýerler yani Orsun yani Türkmenistan, Belarusya başga postsovet demesinde Dosam galmadym. doğsam kalmadı. Bunu şu dost var o biz ayakta imajını verme için edilen jeyetlerim bolup biler. O taraplar hem bar ýöne şu an göze görünýäni ne polisiýasy ýene nämesi hemmesi Orseýede. Çıkıp O kaçıp katı başladılar. Ya polis işgalleri ortada diyorlar. Denemiştim kemiğini. Aha. Öyle yüdlep diyor. Kän o şu wagtlar gidýän kän. Hemme vilayetden hem bar diýen ýaly. O ýagdaýlar şeýle sapara jemläp bilers bugüne. Bolya kemiğine. O biraz düşünüp durak bolun olmağı mümkün. Yani bu temaları biz ayrı edip demetmeli kemiğine. Bunu ul tema bu. Onun yani yer satılan o aradaki neme bir devletten, hükümetten boşadırnak içinde bolsalar o. Şunu reakta görköz meseler. Şu işleri yürüt edilýändiginiň ulu tuğutnamasy bolýar kemine. Şonu bir aglap geçeli aglap duroly. Halkam ýa gelen puluny almaga ýa arda şekilinde bolýarmy, bilgi şekilinde bolýarmy bunu gündeme çıkarmalılar. Biz bu zatları gündeme çıkarman testi edilýän nädir? Yani bir daha da doğru düşünün. Kömek soramadık adama kömek etmek mümkün nädir? O etmedi yanlıştır. O siz ne pulunuzu yitiren o vaktiňizi, rahatlygyňyzy, käsip maşgalasyny
dargıdanlar kendi şu sebepler bilen. Bu da atlan öwözüni dolmak islenmeseňiz, doldurmak, yani bu demesini ne täze Türkmenistan şu da atlan öwözüni almalar meýilli, kömek etjek diýe-de ýöne kömegi bu siz etmeli. Siz sesiniz çıkarman olursa biz kim etmeli? Ol asmana barmaň wasan ýa nemeden ýalak bolýar. Men pulum, ben şunu aldım diýmeseňiz, size näet kömek edip bolýar. Şol atlar bir düşünün sizem bolmanlar. Yani çörek berende çeýneme diýilen ýalaklar atçy. Yani çörek getip berende sen berenge çeýnep bermeýär biri. Yani şoň üçin bu demesini arzatyny yani beýan edin. Kommentlerde ýazyn. Bu da bir yani dokument ýalaklar attym. O gündeme çıkar. O da bir kömek. O sizden bir in olmanda adam bolsa, känem bolsa bir hereket bolsa. Sapara Cemle verele. Bolýar, kemine. Sağ olun. Sağ olun, iyileşler, sağlıkta görüşelim. Sağ olun.